gelin boljak bolanny öwde oturdum. Can gyýdym, men sana aýtjak zadymma otur diýdi. Näme zendigiň ýoluny öwredilmeýär gyýdylara. Äriň beraberine şitüýsli bolarsyň diýmeli. Gaýnynyň menen bir öýde ýaşaýan bolsaň şitüýsli bolarsyň diýmeli. Elçi bolup ýaşaýan bolsaň bütüýsli bolarsyň diýmeli. Bir öýde kän üýşüp ýaşaýan bolsaň şitüýsli bolarsyň. Bir rahat zindigi aýdylmaly bolar ahir. Hatsan muşkilin bolsa öýe deňir diýmek hakyllydır. O terbiyet däl ol. Ona gyýdyn gowurmak, oglun gowurmak diýilmeýär. Gyýdymyz gelin boljak bolanna, oglumyz öýlenjek bolanna oturup aýtmaly. Oglumyza aýtmaly, jany gullymaly. Bilýärmi diýmeli, elingdäki amanat ta diýmeli. Hudaýyň adym tutup bir benden gyýdyn öýe getirýän diýmeli. Hudaý üçin sakla, Hudaý üçin güldür, Hudaý üçin hoş saklajak bolýmeli. Hulasa men oň juz'iýatyna girsem uzaklaşjak, ýöne ýene daýdýan oglumyz öýlenmäke, gyýdymyz gelin bolmaka bir oturup ýa özüňiz aýdyň. Ya öýüňizde ya hemsaýaňyzda birine aýtdyryň. Ýok kim aýtdyrjagyňyzy bilmeseňiz de men täýýär. Şu ogul şu gyýda aýdylmaly zat men aýtyp bereyim. Men hyzmatyňyzda. Kän zindigiyle doguraljak bir azajyk tertip aýdylsa, terbiyet aýdylsa. Ulul ya gelin bolýa gitdiýe, bir gün bolmaka zindigiden hasta boldum diýe. Ulul ya öýlenýär zindigiden hasta boldum diýe. Fakire hiç habary ýok. Ey cemaatler, dilin mesuliyeti, inha zaban. Ben bu dilim tutýanym, Peygamberimiz aleyhisselam bir wagt gowurýan sahabasy Hazreti Muaza diýipdir, meni özde diýipdir. Dilin tutupdyr, şuňa gaýym bol diliň diýipdir. Tamam din hac etmek,